Egin masli yalaňaçlar öz saçlaryny duýan örküji alyp kelleriniň üstüne ýüşürenler. Yani öz milliligini ýatdan çykaryp Ýewropa diýip bir zat tapyp, daşary ýurt diýip bir zat tapyp, her ýurduň öz milliligi özüne ait. Bizim öz milliligimiz bar, bizim öz arnamysymyz bar, bizim öz arnamysa garaýşymyz bar. Türkmen halkynyň öz milliligini ýürüdüşi bar. Din diýanaty bilen kybaplaşdyryp öz milliliginiň öz bir aýratyn görnüşi bar. Ondan çykjak bolup sıfatyny ütgödýänlere kast edýär Peýgamber aleyhisselam. Azam boldy hakykat ýaşy. Häzirki wagtda men görýänsiňiz. Käbir aýal gyllamyz öňem aýtdyk. Ýöne aýdyp-aýdymam ýüregiňizde de düşesimiz gelen ak. Ýöne hakykat taby. Şu namazlylymyzyň meçide gelýänlerimiziň hatda öz garyndaşlarymyzda da bar edýjem ha. Düzedi bilen aq diýmeller garşysynda görüşmeli. Biz türkmen halkynyň ol atawawa din üçin, diýanat üçin, hakykat üçin, adalet üçin jan çeken atawawalarymyzyň neslinde gelişen ak. Oy ýeri oy, tümmök ýer tümmök görünüp durun. Göräýmeni hemme ýeri ýapyk ýaly, emma dar, hemme ýeri bildirip dur. Ol ýalanaç wagtynda da şol owrat görnýär. Allah sakladın, o geynuli yönü şu owratyň barlygy bildir ya. Ondan ol öýlenmedik ýaş oglandan o şahwety oýan ya. Ünsü gidiýär. Etmedim diýenne göz gızdyr ya şoňa. Allah saklasın. Allah saklasın. Gowdat däl, güler ýaldat däl oglanlar. Men gülmeňiz üçin aýdamak bu zat. Namys edin diýip aýdýan bu zat. Ar namsy degişildat bu zat. Öz aýalyňa sıfatyny nefer edip plan ýere gidip geljek. Ha bolýa gidiver. Şu sıfatda görüp bolýa gidiver diýsen, bolýanna bar ilegine men aýalymy sergeleýän diýmeklik. Orda ara olo. İsleseň islemeseň mal oglanyň köpüsi namar da ara. Ay gyngaşlyk biriniň aýaly diýmeýärler bar. Gyngaşlyk beter laqatýan haramdadalar bar. Onun derece bilip planyň aýaly ya planyny men plan da etdim ya laqatdym ya planyny aketdim ya plan tüýtleken diýmän özüni derece bilýän bi gaýratlarken. Onun näýden şonu ýal bi gaýratlar her adamda baqa öz aýalynyň giyinişine dikkat etmän köçe çykaryp goýberjek. Qaraqap ölýänem bolsa köýnüň ýyrtdanyň goýberani geýbilse geýsinne. Onu ýal gahara diýilse bir gödegen bolmaly, bir gaýrat etmeli ýöne bir aýyr döwre wara bolmaly. Döwregörä bolmaly diýip käbirler emama döwregörä bolmaly ýere diýip yumşak geýinýänlerim bar diýdi. Onu ýaly bolmaly. Döwregörä diýilýän, döwregörä diýilse çytygyndan çykmaly öyle diýjem ha. Şu mesele wawaly mesele. Ýöne wawalan bolsa ajam bolsa bilmeli meselemi. Allah takladyň kıyamet maksat gününde bular deýýüz. Göräýmene namaz okapdyr, Kur'an okapdyr. Bular deýýüz jennetiň ýsen bolanakdy bu gyra çekilenlerden bolaýmy alyň o. Deýýüz diýip kime diýilýär? Aýalyny, aýallyk onuny, ejesini, gyzyny namys etmeli zadyny namys etmedi adama deýýüz diýilýär. Daý saklasyn. Sen onu bir sana şu güne namys etdik, namys ettirmeliler, öz için şonu islemeliler. Gürüňde öz imanyň oýanmaly. Ey, bu sıfatda bolanak o. Geçeýle. O akşam kapy ýapalandan soň maňa görnürdüň bu sıfatda. Bu sıfatda başga özüge görünmeliler. Bu sıfat özüne çekici. Sen gözelligiň görkezýär. Oysa men sen gözelligiňi diňe men görmeli, men seni kalýyn. Erkek doganyň hem görmeliler diýip bir öňüne çykmaly. Haýkuş diýmeli. Diýmeli, edi oglanlar, diýmeli, o doganlar beýtmäliň o. Ene tomsaý gelýär, tomsaýga şu öýüňden çykman oturadyň gelýär. Yeňinden köýnek ýöne öňem aýtdym. Egini bilen ýeňi aral kapron. Edil şu egininden aşak 4 barmacık o. Çalı koltuğunlarda koltuğu görünüyor. Allah sakladın utançsın diýmek ýöne şeýle şu. Kellesem gıynaşyl odyn köýnekli. Meçide gelip namaz okuya. Şu sıfatda gelip namaz okuyanam bar da. Belki bilýänlerler. Belki sabrmanrak bir urf däwine gidenler bir adamyň elini önüwesenler. Gaýrat edeýin. Şu da dikkat edeýin. Men türkmen atawawamna Selçuklu bolupdyr, atawawamna Osmanlı bolupdyr diýip gawarlara ýagdaýyň ýokda aýal maşgalalamy şeýle getse. O atawawyň Selçuklularym, o atawawyň Osmanlılarym aýal gyzyny beýip sergilemedi. O eger günümizde käbir seriallar var tarihi, Muhteşem Yüzyıl idi,
veya şuna meni deşdiydi. Ayana o kinosunda olaram şeylekene ayallar deyip pikir edeymen. Ol kino, bir dinsiz adamın, bir akılsız adamın alan zat ol. Tarih käbirde dogram bolsa, geyinişler onyaly bolan näl. Ol Kanuni Süleyman diýilen adam öwliýa bolan adam. On kinonu näfer edýän bolsaňyz, on filmi näfer edýän bolsaňyz, o filmdäki paçan ayarlarının çağalarının o kinodaki yalık giyinişi olmadık edi cemaat. On yalık hükmü deyişlerin işi olmadık. Onlar Allah diyen adamlar. Allah diyem Allah'ın dostu derecesinde baran adamlar. Ha ondan şeylekim şonu misal getirecek olayan avvel edi cemaat. Şoň üçin olar doğru değerler edi cemaat. Gayrat edeylin. Bizim Müslüman erkekler ar namusymyzy iyi çıkaylin. Ayal gıylarımızın giyinişine arassalığına dikkat edeyim. وفي محاسن الأخلاق